Elhamdülillahi wel minne tebligatlaryň üsti bilen fezaý mejazyda, fezaý hakykyda köp adamlar mutewejjih bolup keşe arada edilýän harçlar şerigata görä de, şerigata görä bolmasa bir zat sogaby-da bolmaýar. El jümle iňki beter hars göterýän zat biziň türkmen sähramyzda näme? Bir-ä şi saýman, çadyr, ölä bişirilýän tagamlar bolugly, bir-de mowludhanylar bolugly. Indi hop biriniň üstünde gürrüň edeýli. We-de indi o gürrüň galsyn da, millet indi muny düşünişip bardy ki, we-de ýedi günli, üç gün boljak bolup başynagaý. Bir zat bolsa gadym tagsyry bilmeýärmişik baba, bilýärlemişdik ki. Bilmeýän-de ýok däldir içinde. Emma hop kepden bir zatdan oýan buýan aýtsam kabul etjekkä diýip, düşündirip biljekkä soňram aýdan hulasa be her näme işini aýtmapdyrlar. Aýdanlar-da bolupdyr ki arada belli-belli adamlar bolupdyr ki şu Kümüşdepäň özünde-de şuny aýdan adamlar bolupdyrlar. Indi bu gürrüňiň üstüne men bu wagt agram bermäýin. Gürrüň şunuň üstüne agram berjek bolýan we-de bir zat bolsa öli ýaly hantama diýýär. Muňa gürrüň ýok. Ölä sadaka bermeli diýse bir adam, ölä sadaka berende sogap barmaýar diýse, ol-a küle ähli sünnetden de. Oňa gürrüň ýok ýagny. Muňa ki müşkilimiz ýok biziň. Gürrüň nämäň üstüne? Gürrüň şuň üstüne ki, şu eger ferezen diýende, şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly, şu bişirilýän taamla eger şu sogap bolsa müşdikki sogap ýok munda. Eger şu şerigata görä bolsa müşdikki şerigata görä däşi. Eger şu kitaba görä bolsa müşdikki kitaba görä däşi. Ýene-de, farazan aýtýanda, eger şu şerigata görä bolsa-da diýeýli. Ýene-de sen şu wagt hesap et, Kümüşdepäň özi näçe öý bardyr? 2000 öý bardyr tagryban. 2000 öý. Azy-kemi her öýde bir nefere ölügildir. Ýa enesi, ýa atasy. Azajygy her bir türkmen öz öýünde ýyla bir sapar ýyl ýetesi barahym bolupdyr. Azajygy-da şu wagt şu bahalyk bilen azajygynda bir million şoňa harç bolýar. Hop, 2000 öý diýindi. Fakat şu Kümüşdepäň özünde. 2000 däne bir million näçe bolýar? 2 milliard bolýar şeýdämi? Sen hesap et göze, eger şu berilýän aý aý dogrudan sen gürrüň etjek ýa şu ýyl ýeteli eger şerigata görä bolsa-da, ýene şuny başgagy nagadar möhüm ýerler bar. Şu 2 milliard bilen biz nagadar ha Bir ýylyň içinde iş bitirip biljek bolýaň. Ki biz enelerimize, atalarymyza, ýene bir zatlarymyza nagadar haýyr-hesenat jariýa ýol alyp biljek. Şo sen taam berýäň, taam iýýär. Ola şo zada sogaby, eger şu dogruda bolsa şo zada tökenýär bula. Şo mugdar sogap bardy, boldy. Emma sadakaýy jariýe bar, köfri bar, zor sogap baryp dur, metjit bar. Bir oglany öýlendirip ondan barahym salyhy oglan uşak barahym wujuda gelmek bar. Hüjräni ýörtmeklik bar. Ahun mollalara aýlyk baglapdy balahym gel çyndan sen ýaz kitap diýip kitap ýazdyrmak bar. Gaw-gaw kitaplary oňa-muňa alyp bermek bar. Şuňa meňzeş dan şu olary okydypda bir halal çörege ýetirmek bar. A sen bir zatlara adam bolýa jamaada ki eý kaşka şol edilýän harçlar şu zatlara edilse wallahi ýöne türkmen serediň özi bir galyp galjak ýa. Fakat ýyl ýeteleň üstüne gürrüň haýyn et. Düýnjüň özünde-de gara daşynda maňa birden uranda Ştada Hafyz saýyp diýdi, bir zenana üç däne oglanjyk bolup galdy, adam saýyrly, 14 million ýarym ýedi günde harç etdi diýdi. 14 million ýarym. Düýn ýolma salýanda aýatladym, 4 milliondan geçdi diýdi harjym. Indi ol iki ýedi günde näçe harç etýä? Ol aý dogar her aýda bolupdy, ýüzi her aý wagtly-wagtly bolupdy. Olar bilen işimiz ýok heniz. Olara hesap etseň çotdan çykýar dan. Fakat bir kümüşdepäň özüni sen derje tutsaň, azajygy her öýde bir sapar ýyl ýete berilýär. O-da azajyk bir milliona bolýar. 2 milliard her ýylda şu kümüşdepämiziň özünden nämä harç bolupdy? Eger şunda sogap bar bolsa-da, ýene şuny şu öz gerek ýerlerimize, bir dünýämize, dinimize, daş-töweregimize harç etsek, biziň o zavallarymyz Türkiýede, ýene bir ýerde, Tehranda, Her bolar-bolmazyň elinde işläp, ýehudyň elinde işläp, ermeniň elinde işläp, o taýda meşruba giriftar bolup, etyada giriftar bolup, hawa, o tapda namysymyň yzyndan barahyn gürrüň tapyp, özi o taýda bilansbet, o taýda barahyn özi gezip, aýal oglan uşakdan daş, oň terbiýesi oglan uşagyndan barahyn dogry bolubilmän, nagadar şuň barahyn betbagt edip durar bilýäň. Şu gün Kümüşdepede, men şu gün baranda çörekhana ertir bilen, oň öňünde bir ýaşuly adam sakgal adamda. Salam aleýkum waleýkum essalam ýüzüň gözleşinden belli da näme işi barlygy. Men çörek gerekmi diýip, ony çörek gerek ýa pul gerek diýdi ýuwaşjakdan. Men säbir et diýip, onuň eline bir zat berdim. Ýaşuly adam. Sen şu an nagada türkmen zenanly otyr, çarralarda gedaý edip otyr. Görýäň görüň ah. Hal erkek minibuslaryň içinde heleý bolup aýlanyp gezip. Düýn mälim oglan aýtdy, Sallahdan. Ýaňky häkisi bar-da, morg puruşysy bar. Zenany gelýär diýýär, ýüzi gözi örtügil diýýär. Daýy bir çek ýumurtga beräý diýip aýtdy. Bu sen kim? Haýa edip diýýär, tanydan-da ýok diýýär. Ýogsa men soram yzyna iberajak diýýär-de, özem ýok, iki ýumurtga ber diýip aýtdy. Şu forum ýaranasyny goýup, Şu forum barahym günüň şuň görüp beren ma. Şu zatlary baga näçe goýmada şu edilýän harçla nagadar bir telekeçilik. Eý kaşka şu bolýan harçlardan sogap hem bolýan bolsa, şony şoňa harç etseň gowmuşlykmy iýer içere? Ýa şuňa meňzeş gerek ýerine barahym harç etsek gowmuşlyk. Baga şoň oturyp oýlanmak gerek. Indi ol indi her aýda aý dogry berip durlar-a, o millionly hesap däl heniz. Ol ýedi günde 14 milliondan, 5 milliondan, 4 million harç berip dur, ol hesap däl. Onuň şu taýdan Kuranda näme diýýär Hudaý Teala bilýäňmi? Hudaý Teala Kuranda Ve la tubeddir tebzira diýýär. Ýani israf etme diýýär. Bir israf bolýar, belli da suw kän dökýäň. Muny israf diýýär. Tebzir diýenler näme? Diniň ady bilen edap harç etmeklik. Din ne zat bolup duran zatlary diniň adyny etmeklik. Ve la tubeddir tebzira. Allah Teala tebzir etme, israf etme. Diniň ady bilen bihut harç harzat etme. Innel mubeddirine kanu ihwaneş-şeýatin. Allah şu tebzir etýärler, diniň ady bilen şony rýhda paş edip, oňa idirip-içdirip ýören adamlar, şerigatyň tersine, Allah da şeýtanyň doganlary diýýär. Näde şeýtanyň dogan bolmalylar o? Sen jawan, ne gadar biziň jawan oglanymyz şo Türkiýede. Ne gadar jawan oglanymyz bar ahim Tehranda. Ne gadar etiyat, fesat, fehşa, zada mubtala bolugly. Din, diýanatdan bihabar kommunistik bilen girigli. Sen bu tadaşy gerekýän harjy harç edip, milliard, milliard pulumyz bar ahim, bihut bam deşiwi garşy rawana bolmaly, osan biziň o jawanlar o tada gümrah bolmaly, aýal oglanymyz gelinimiz yzyna gümrah bolmaly, şu şeýtana dogan bolmak da nämiş musulman dogan. On bakan aýtjak bolýan musulman doganlaryň özi şuny oýlanaýly. Biziň bar aýatlarymyz akbar ekber jüzä dönügin ahim şeýdem. Ekber jüzä dönügin. Wallahi eger şu harçlarda sogap ýok. Eger sogap hem bolýan bolsa biziň şu etýän işimiz wagan akla ters, wyždana ters. Dilinip gelip durarlar baba düýnüňi maňa bak ýaşuly zenana deň urupdy. Iki külýäm agyrypdy, harjym ýok, Halyjan bir kömek edip bilmeýän, men näme diýeýin. Öten agşam bir jawan oglan maňa aýagynyň malaha ekizini beripdi. Aýagy jonduk, bir däne paýa mesnuýy gerek maňa 25-30 million ýörüp bilemak diýýär. Nireçi men palan o Jergalan tarapçy. Men de diýdim, madem sen ýazan zadyňda bir ahun mollaň adyny, zadyny ýaz diýdim. Çymar telefonyna ýaz diýdim, kim ynam edip diýdim, seňkini lagal diýdim, bir bir pagyş edip biler ýalak. Şuňa meňzeş 1001 däne gerek bolup duran ýer bar. Emma şu zatlary şu bihutlardan harç edip, biz türkmen ili nagadar öz diýanatymyza zerbe vurduk. Nagadar öz jawanlarymyza, öz hanabadalarymyza, öz namysymyza, öz şu formalahym çyn durmaly zatlary harç edip mäni malahym bihutlarda harç edip gynansak da hem dünýämiz dargadygyly hem ahyretimize zerer berdi. Ýa sen nagadar ha şu gün sen görýäň ha türkmen öz namysyna bular jan berýän milletdi. Sen bokdan dogry aýtjak bolaňda. Türkmeniň namysy gidip hol bolar bolmadyň marahym pyrtkalyny ýygyp türkmeniň namysyna şeýle tejawuz bolup ýa şu gün. Nämeden üçin gitýär? Baba tapman gitýär şo bende. Tapar tapmaz bolup gitýär şuň içinde köp adamlar. Pamyk gyýarly gidip oňkyn muňkyny. Gidip pyrtykala gitýärdi gije gündiz şo tada. Allah bilýär türkmeniň namysy bilen näme bolýar. Eger şu aýy 40 ýüz dogry-da bolýan bolsa, Biz şu zatlardan gözümizi ýumup, garyn dokun garyn doýurmaklyk aýa şu akylmy, fikirmi, fehimmi nämiş? Men-ä heýran şuňa näme jogap berjegimi bilemok. Hanyki şu zatlardan wallahi billahi tallahi şu edilýän aý 40 ýüzden bilen ýarym ýa sogap ýok. Biz günäkär ki şerigata ters. Şerigata aýatda aýadyň eýesini iýdirmeli diýipdir. O aýadyň eýesiniň özüne bir musybat düşügili, on-on bäş milliondan müňsüne bergi, bu-da bir musybat. Gel hamma dogry. Ondan şu taýdan şahyna oýlanşaýly. Baba, dogry däde şarşla. Dogry da bolsa şuňa bermek dogry dä, wagty o zat gerek boldy oka. Sen şu taýda bir zada da eşek alacak boldy, bu taýda goýun alacak boldy. Haýsyny ýörtmesin? Eşek özi ölük galsyn, haram ol, awal haram o. O goýuna ýörtmeli la sen. Şeýle dämi? Sen öz daş töweregiňdäki tarap idäp, Sorap, dilinip, näce dilinjegini bilmäni, şu forum bolup gelip bererler bar seň araňda. O sen gelip muny gözlemäni bar, hol adamlary doýur getirdi. O arada dost oglan aýdan, ýa şägirdim aýtdy. Gurbanlyk golaý diýe, gurbanlygyň ew ýanynda diýe bir ullakan toklyny diýe, öldürdi diýe şu kümüş depemizde. Ene tamyň malahym ýa aý dogar bir zadym işikde. Gurbanlykda da şoň hemsaýasy, gurbanlyksyz oty. Aýa Allahdan söýjek zadymyş. Hudaý seni söýýän zadyň şo. Seň hemsaýaň aç oty, sen gitýäň hajja omra. Hudaý seni söýjek zadyň şo. Bir ajy doýurmak haçdyr ýaralar diýýär Magtymguly. Haç parz bolsa hop ol aýry bir günüň gitmeli. Emma sen şu 1001 däne omra gideli ýa şu wagt. Sen başga haýyrlaryňy edip gitýän bolsaň irady ýok. Emma sen daş töweregiňde öýlenmän ýören ýigit bar-ow. Sen bu bir daryň diýen könek bilen zatlar bilen biziň zawalyma nagadar fesada garşy barýar. Onsoň şu taýdan sözüň gysgasy, gürrüň uzaklaşdyrdym, musulman doganlarym, şu etýän harçlarymyzy aýaga galaýly. Ene taň haýryny berjek ber, ýerine bereýli. Jaýyna bereýli, gerek ýerine bereýli. Sadakaýy jariýe ýöreýli. Goý yzyndan gönep ýatsynlar. Näce inşallah taala. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.